Kommunikasiya toplumunun yol başlarının hememe hünärmenlerdir işgärlerini gatnaşmana geçirilen maslahaty, bulugymda alınıp barlayan işlerin netijelerinin ýokurlanmagynyň milli ykdysadynyň kuwatlanmagy bolýary, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetli bilineli. Hormat prezidentiniň toplumda işleňe talaba laýyk alınıp barylmagyny gadanmak barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ören wajyp doganaly. Maglumat tehnologiýalarynyň dünýädäki üstüne laýykly ykdysadynyň puduklaryny, häzirki zaman tehnologiýalarynyň işleň ornaşdyrylmagy şartlandyrmalary. Şular bilen birlikde hormat prezidentiniň döwlet idara kärhanalaryny sanly ulgamy birikdirmek işini şartlandyrmak, ilata elektron görnüşinde dürli hyzmatlaryny ýoly goýulmagyny üçin etmek boýunça birnäçe meselelere ara alınıp maslahatlaşyly. Mundan başga maslahaty asyrlyň dowamyny Turkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi uranyny, hemem häzirki döwürde bu urany döwrüwap derejede dikerdilýäni bilinilip, uly kommunikasiýa toplumynyň bury ösdürmekde ýaratyny möhüm urny eýleýäni anatyly. Ýurdumyň uly ýaşary kuwatyny ösdürmek maksady bilen gurulan döwrüwap demir ýol üçinçilik urgamynyň mümkinçiliklerinden doly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşigini aýaklaş etmek üçin arakdaş hyzmatlarynyň hirini hemem geçirjilik ukybyny hasam ýokurlanmak, bu puduga döwrüwap telefamatlary giňden ornaşylmak babatda möhüm wezipelerini durýan bilineli. Masadyň dowamyny uly arakdaş toplumynyň ähli beýleki idaralarynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipeleri ünitçekli. Ýalňyz energetika toplumynyň işgärlerini gatnaşmana geçirilen maslahaty hormat prezident bilen döwletimiz tarapyndan zerur kömegiň berilýänine garamadan toplumyň puduklaryna henüýde oňyny öňüçligiň ýokdugy barada aýdan sözlerini ünitçekli. Şoňa hormat prezident bilen tapşyryşy ýaly bu ýagdaýlary düýpli seljerip, işleri talaba laýyk ýol goýmak üçin teklipler bermek baradaky meseleler maslahatyň gün tertibine girdilen esasy meseleler boldy. Şundan uralanyp ýagdaýlary düzeltmek üçin amala aşyrmaly işleri ara alınıp maslahatlaşyly. Çykyş edenler ýurdumdaň energiýa serişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrma uruny döwlet başlamagynyň ýygydyr taýdalaryny tejesinde uly işlerini alınıp barlyany barada aýdyp, hormat prezidentiniň öňünde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giň işlerini pikirleşdirdi. Hemem degişli teklipleri ortaga atyldy. Soňky ýyllarda Turkmenistanyň ýalňyz energetika toplumyna halkara hyzmatdaşlygyna, ulgamy öňde barjy tejribelerin hemem ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna aýratyny ähmiýet berilýän. Nebitka toplumynyň ähli düzümleriniň işini kämilleşdirmek, bu urda durmuşa geçirilýän şäherleri işleňleşdirmek hemde toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijelerini ýokurlamak boýunça öňde durýan wezipeler hemem olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollar kesgetdi. Masada atnaşyjylary işlemege dördüp berýän hemme amatly şertler üçin hormat prezident we hoşallyk bildirip ýurdumyň ýalňyz energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek uruny tagallalaryny gaýgaman zähmet çekip, hormat prezident bilen öňde goýulan wezipelerini awray bilen ýerine ýetirjekdiklaryny anandyrdylar. Guruluşyk energetika we senat önümçilik toplumy milli ykdysadynyň möhüm urlarynyň hatarına durýar. Bulgymda alınıp barlayan işleň netijeleriniň ýokurlanmagy, ykdysadynyň kuwatlanmagyny boşaýaly halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Soňky ýyllarda ýurdumyň guruluşyk energetika senat önümçilik urgamlary Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri sadaşly ösýän urlary urly. Hormat prezidentiniň şu şanly ýylda dürli detalary işlemek boýunça ören köp şäherleriň belenenigi, ularda işleri şartlandyrmagyň zerur dawarda aýdanlaryna aýratyn teşekkürli. Şununla bilen baglykda milli liderler ýurdumyň içinde halkylaryň energetika ulgamyny döretmek hemem Turkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyny çekmek boýunça ýer tasamalary şart tamamlamagyň zerur duny berip, ulany amala aşyrmagyň uly taýdanlar hemem ähli işleňe talaba laýyk bolmagyny talap edýän noktada. Şeýle hökümetiň mejlisinde guruluşyk we senat puduklaryny ösdürmäge, maýy ömürlerini köpräk çekmek, garamagyna kärhanalary hususlaşdyrmak baradaky meselelerin üstünde işlemek tapşyryldy. Şu meseleler babatda çykyş edenleri işleri milli liderlerden talap edýär gurap, öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça pikirleşdiler. Şunun bilen birlikde mailnamalary durmuşa geçirmek üçin zerur mukdarda guruluşyk serişlerini öňürmegi üçin etjek işlere serjelme berildi. Masadyň dowamyna Aşgabat şäheriniň 140 km mäsafatly ýaýwangynaryna şäherler barada durulyp geçirildi. Milli ykdysadymyzda hemem ötüş ýurdumyny senatlaşmak boýunça öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmegi, hormat prezidentiniň ýurdumyň senat toplumynyň öňünde goýýan möhüm wezipeleriniň biridir.